Türkmenistan döwlet garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyny harby parad, bayramçylyk ýörüşleri we konsertler bilen belledi. Koronavirus pandemiýasynyň fonunda ýurtda berk çäklendirmeler üýtmeleriň şol sanda ýaz çäreleriniň gadagan edilýän we ilatyň ýydarlanýan wagtynda häkimetler bayramçylyk dawaralaryny geçirdi. Adatlyň Türkmenistandaky habarçylarynyň sözlerine görä ýurduň döwletliliginiň ýyl dönümi Prezident Berdimuhammedowyň şahsiýet kulturynyň ýene-de dawaralanmagy üçin ulanyldy. Bu ýyl hem garaşsyzlyk güni üýtmeleňler bayramçylyk ýörüşleri, aýdymsaz çykyşlary we toý bedegleri bilen utgaşdy. Bu ýyl Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny alanyna 30 ýyl boldy. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä häkimetleriň garaşsyzlyk güni münasibetli geçiren dawaralary prezidente minnetdarlyk we uzak ömür arzu etmek ýaly çykyşlary bilen tapawutlanyp, hamaly prezidentiň dogulany güni bellenýän ýaly pikir döretdi. Çykyşlaryň we şygarlaryň hemmeti prezidente bagyşlandy, hemmeleri oňa uzak ömür arzu etdi diýip habarçymyz aýdýar. Öňkü ýyllardan tapawutlykda garaşsyzlyk bayramynyň tutumy şu gedek beýle bir giň däldi. Gatnaşyjylaryň we tomoşaçylaryň sany çäklidi. Marda dawaralar öýlen başlandy. 17:00-da konserti taýýarlyk we 19:00-da aýdymsaz başlandy. Gijrak bolsa feýerwerk atyldy. Tomoşaçylaryň arasynda ýerli döwlet edaralarynyň işärleri, guramaçylar we talipler boldy. Moğol Nepes köçesi sagat 17-den 21-e çenli ýapyk boldy. Habarçylar feýerwerkiň Marynyň köp ýaşaýjysy üçin duýdansyzlyk bolandygyny bellediler. Bayramçylyk programmasy barada ilata öňünden habar berilmedi. Ýaşaýjylar atylan feýerwerkiň sesini eşdenlerinden soň köçe çykyp başladylar. Bu adajagan bolsa bayramçylyk duýgusyny döretdi. Köpler feýerwerkleri telefonlaryna düşürdiler diýip adatlyň ýerli habarçysy görüň berdi. Ýurtda üýtmeleňlere çäklendirmeler saklanýar, birnäçe hepde bäri dükanlar, hyzmat ulgamynyň kärhanalary we güýmenje deshalary ýapyklygyna galýar, lokmançylyk edaralary we dermanhanalar iň köp adamly ýere öwrildi. Bayramçylygyň ýylyny 28 sentýabrda Mary vilayatynyň edaralarynda we kärhanalarynda dezinfeksiýa işleri başlandy. Bu waka bilen baglanşykly mekteplerde sapaklar ýatyryldy. 29 sentýabrda sapaklaryň täzeden başlanmalydygyna garamazdan mektep mugallimleri, şeýle hem çağlar baglarynyň terbiýeçileri dezinfeksiýa serişdeleriniň çağlaryň saglygyna ziýan ýetirmezligi üçin enatalara öz çağlaryny öýlerinde galdyrmagy maslahat berýärler. Bu barada azatlygyň Mardaky habarçysy görüň berdi. Liwapda garaşsyzlyk güni ören çäkli belendi. Esasy çäre 27 sentýabrda ýerden Türkmenabatdaky Çarybag telgähinde geçirildi. Studentler bayramçylyk konsertine gatnaşdylar. Beýleki telgähler dukanlar, kafeler we beýleki hyzmat ediş dethalary ýapyklygyna galýar. Diňe azyk satýan dukanlar işleýär. Öňkü ýyllardan tapawutlykda Liwapda şu gedek bayramçylyk ýarmarkalary bolmady. Bahalaryň ýokarlanmagy sebäpli köpler bazar bahasyndan azyk satyn alyp bilmedi. Liwapdaky habarçymyz ençime ýaşaýjynyň bayramçylykda azyk önümlerini subsidiýerlenen bahadan satarlar diýen umyt bilen azyk bazarlaryna baranlygyny görüň berdi. Bir neçe ýyl bäri ýurdun ilaty azyk ýetmezçiligi, bahalaryň ýokarlanmagy, işsizlik, aýlyk haklarynyň we pensiýalaryň gijikdirilmegi we nakt pul ýetmezçiligi ýaly kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Koronavirus keseli halk üçin ýene bir synaga öwrildi. Keselhanalar ilata zerur lukmançylyk kömegini bermäge ýetişmeýärler. Saglygy saklaýyş edaralarynda we öýlerde bejer galýan hastalaryň arasynda ölüm derejesi ýokarlanýar. Gonumçylyklarda işärler mazar taýýarlamagy we ölenleri jaýlamagy ýetişmeýär. Garaşsyzlygyň 30 ýyllygy münasibetli esasy dawaralar şu ýyl paýtagtda geçirildi. Döwlet telewizionyny prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň we ýokary derejeli resmiýleriň täze gurulan hökümet münberinde durup parada tomoşa edenligini görkezdi. Bir tarap ýurt bolan Türkmenistan täze satyn alan ýaraglaryny we häzirki zaman harby enjamlaryny köpçülüge görkezdi. Paradyň geçen ýerinde Adam watan beýik serkerde başı diýen şygar ýerleşdirildi. Ýurduň baş serkerdesi prezident Gurbanguly Berdimuhammedow bolup, şeýle hem ol ýurduň hökümetine we kanun çykarjy halk maslahatyna başlyklyk edýär. Ýurduň häkimetleri üýtmeleňleriň gadagan edilmegine garamazdan parat we ýörüşler üçin öňünden adamlary üýşürip repetisiýa geçirdiler. Ähli pudaklara degişli edara kärhanalaryň işgärleri izli-izine maşk etdiler. Parad üçin repetisiýalar COVID-19-yň görüli eşidilmedik derejede ýaýramagynyň we ölüm derejesiniň ýokarlanmagynyň fonunda geçirildi. Bu ýagdaý Türkmenistanyň ýol başçylary heniden boyun almak islemedi. Türkmenistan 1991-nji ýylyň oktyabr aýynda SSR-den garaşsyzlygyny eglan edip dargan Sowet Soýuzundan aýrylanlygyny eglan eden iň soňky respublikalaryň biri bolupdy.
2017-nji ýyla çenli garaşsyzlyk güni 27-nji oktýabrda garaşsyzlyk yglan edilen senede bellenipdi. 2017-nji ýylda Türkmenistanyň prezidentiniň initsiatiwasy boýunça ýurdun parlamenti bu senäni 27-nji sentýabra süýşürdi. Häkimetler şonda senäni ütgetmek kararyny takyk sebäpler bilen düşündirip bilmedi.